Assalamu alaykum, hormatly tamaşaçylar, gaderli aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Bugün hepden ýegişenme güni ýanwar aýynyň 17-si diýmek, Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmenowa tele ýaýlymyzyň şeýle de edid arkadamyzyň saýasyny Akşähermiz Aşgabatyň görküne, gözelligine gözellik goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jalşy merkezi bilen birlikde taýýarlap her hepdeniň ýegişenme güni size hödürleýän owazlar saýlaşyny atlygypdyşymyzyň ýene de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Biz gepleşimizin başında owazlar saatlaştıran, ıkballary, yüreklerimizi saatlaştıran, Gahrman arkadamyza gepleşimizin başında ak yüreğimizden alkyş aýdýar. Edid arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň dünýä nusguluk, dünýä görellik alyp barýan beýgi işleri elmydamy ulur waşyklary wesenmeginem tüýsüremizden arzuwlaýar. Gahrman arkadamyzyň saýasynda bagtyar türkmen halkymyza da goýunlaň, toýlugynyň, bagtly günlaň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuwlap, owazlar saatlaşyny atlygypdyşymyzyň täze sanyny biz sizi tomoş etmäge çağırýar. Elbette mehribany ýeşler, hormatly tomoşaçylar, owazlar saatlaşyny atlygypdyşymyzyň bu günki sanynyň üstü bilen elbette bir näçe söýüg aýdymlaryny diň salmagy mümkinçilikleri dör. Ödemine görýänsiňiz, bugün halipa sadynylarymyz, sadyny ýigitlerimiz ödem milli saduralymyzdy, dutar saduralyny sadynarlyk edip aýdymşymyzyň ýerine ýetirjek owadan aýdymlaryna sadynarlyk etjek sadyny ýigitlerimiz bar. Olar bilen näder siz tanış edersiz muman, bugün owadan aýdymlara diň salyň, owazlar saatlaşyny atlygypdyşymyzda da tomoş etmek kılňydy. Dowam edin. Häzir bugünkü gepleşigimizde owaz saatlaşjak. Zihini aýdymşymyzy sahnamda çağırmadan öňürti senetkar ýoldaşlarymyz bilen, sadyny dostlarymyz bilen biz sizi tanış etmek isleýär. Bugün şu owadan studiýamyzda Türkmenistanyň at gazanan artisti Halipa sadyny Atamrat Nuriýew, şeýle de Türkmenowa Hoşuluk Üniversitesining bagtyar talibi zihini sadyny dostlarymyzyň biri Merdan Ataýew, şeýle de Maýykuly wadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talibi dutar saduralyny ajaýyp sadlary ýerine ýetirip berjek sadyny ýigitlerimiziň biri Gaýgysyz Gelli Mämmedov, şeýle de klaýyş saduralyny Maýykuly wadyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň bagtyar talipleri Guwanç Ana Bayramow, şeýle de Guwanç Atadurdiýew şu günkü gepleşigimizde, şeýle de klarnet saduralyny ýene de bir zihini sadyny dostlarymyzyň biri Şatlyk Ataýew bu günkü gepleşigimizde ýigitler Halipa biz sizi gepleşigimizde hoş gördük diýär. Näme mehribany ýeşler, hormatly tomoşaçylar, owazlar saatlaşyny gepleşigimizden bu günkü sanyny owaz saatlaşjak ýigidimiz Gahrman arkadamyzyň Pähim paýgasy bilen atlandyrylan Türkmenistan parahatçylyk we ynançmaň watanyny bilen ajaýyp aýdym bilen biziň gepleşigimizde parlak ýyldymyz Gahrman arkadamyzyň şaher paýynyň eýesi Begmurat Annamuradow sahnamda çağırýar. Sebep gerek bir milletin götürülüp kalmagyna, yeterlikdir arkadağın akballara bakany. Münasipdir Yaradanın nadarını
Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o allar sadaşan atly gepleşime dowam edýäs. Näme gepleşimizin başynda biziň parlak ýyldızymyz, gahrman arkadaşymyzyň şat erpaýynyň eýesi Zehin Aýdym şeýimiz Begmurad Anamradow gepleşimizin başynda şeýle bir joşgunly, owadan ajaýyp Aýdymyň bir ýerini ýerine ýetirip berdi. Elbetde bul Aýdymam gepleşimizin bir öz bolşly badalgasy boldy. Biz ýene bir ýoly sadana dostlarymyzy, Halipa sadanamyzy şeýle de gepleşimizin hormatly mehman Begmurad Anamradow ýene bir ýoly hoş geldiňiz diýäs. Hoş gördük. Sağ olun Begmurad. Şu gepleşige çağıranyňyz üçin ine Halipa sadanamyz hemde Zehinli sadannalarymyz bilen geldik. Ine şular ýalyk gepleşikleriň üstü bilen dinleýijilerimize, tamaşaçylarymyza aýdymlarymyz, saatlarymyz bilen lezzet bermäge, biz üçin uly mümkinçilikler döredip beren mehriban, gahrman arkadaşymyza, biziň sunuwdymyzyň hak howanlary baş halipamyza köp sag bolsun aýdýan. Oý mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli tutumly işleri rowaç bolsun. Köp sag bol Begmurad, arzuwlaryň hasyl bolsun. Näder gepleşiň dowamyna bir näçe aýdymlary dinleýijilere ýetirer. Ýani öýüňizde sözüňizde bellediniz. Bugun bir diň gününe o adlar sadaşan atly gepleşigimiziň tele tomaşaçylaryna aýdym saat söýüjilerimize bir toporuňyz bilen bir näçe aýdymlary getirdiňiz. Şol ajaýyp aýdymlar bilen dinleýijilere bir lezzet paýlarlyk gellik diýdiňiz. Näder aýdymlara geçmeden öňürti bir dinleýijilere ýakyny sizden siziň toporuňyzdan näme täzelikler bar? Dinleýijiler size näme täzeliklere garaşmaly? Aýdymmy ýa saatmy ýa aýdymlar şekilli görnüşinde dinleýijilere hödürlemek isleýäňizmi? Näme täzelikler bar? Begmurad ine mehriban arkadaşymyz şu her ýylymyza ýylyň özüniň bady bolşy ýaly, ýylyň özüniň owudunlygy bolşy ýaly bir aýratyn owudan at berýär. Ne şu ýylymyzda da Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watanyp owudan at berdi. Ine ýylyň başynda ilkinji işlän aýdymymyz, ýanky ýerine ýetiren aýdymymyz Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watany. Bu aýdymyň sözlerini Türkmenistanyň gahrmany Gözel Şagulyeva ýazdy. O sadanam ustad halipalarymyz bilen, sadannalarymyz bilen maslahatlaşyp özümüz başardığımızdan ýazdyk. Topar bilen döredilen sada. Hawa. Ýylymyz şeýle bir owudan dawara bilen, owudan at bilen başlady. Ine ýylymyzyň adyndan belli bolşy ýaly. Bu ýylymyzam nesip bolsa täze eserler döretmäge, aýdymlary döretmäge bizde uly höwes döretýär. Ýakyna şu täze aýdymyzy şekilde geçirip türkmen owazy teleýaýlymyň üstü bilen tamaşaçylarymyza ýetirmek maksat edinýäs. Ondan başga da şu bagtlyar döwrümizin ösüşlerini, watanymyzyň ýetýän sepkitlerini, arkadaşymyzyň saýasyny gazanylýan üstünlükleri bir näçe söýüp aýdymlaram şekilli görnüşde türkmen owazy teleýaýlymyň üstü bilen dinleýijilerimize ýetirmek maksat edinýär. Onu maksatlaryňyz murad tapsyn diýäs. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar. Begmurad Anamradowdan elbetde bir sadanyny ýigitlerimizden bir näçe aýdymlara, saatlara şekilli görnüşde gelecekde garaş bermeli. Bizim işleriňizde uly üstünlikler arzuwlaýatsa, gepleşigimizi bir ajaýyp aýdymlar bilen dowam edäýli. Näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi? Uly höwes bilen Begmurad täzir dörejiligimizden söýüp aýdymlar ýerine ýetirip bereýin. Bu aýdymam elbetde dinleýijiler bilen şu pursatda uly höwes bilen dinlemekçi sizi sahna çağırýas. Süýüňi bar diýip aňladım, özümüzge dözmedim. Senin üçin edidim, ennediňe göz ýaş görýän, aýrylyk taryny örýän, men aglaýan sen gülýän. Aýt näme üçin edidim, aşyk kalbim yaraly, senden juda kineli. Enne kimi söýmeli, aýdaýym aňa ýezidim. Aşık kalbim yaralı,
ay daima ezizim. Akbal oyunu harlanyan edip süyü inne ıyda yol yok gayrı düşünyen mediden her gün sen gözümünde adın aytalap dilimde erkinlik yok elimde bilyen mi sen eziden aşık kalbim yaralı senden juda kineli inne kimi söymeli ay daima ezidin aşık kalbim yaralı senden juda kineli inne kimi söymeli ay daima ezidin. İnne kimi söymeli ay daima ezizim aşık kalbim yaralı senden juda kineli söymeli mi koymeli ay daima ezizim. Dinleyecek mi benim sözümü yüreğimdeki bu sevgini yapmasana sen men gönlümü benden ayrılmağın seninle söyürün senin her lazını baktığımı bile görelim dünyada sen yekece ben bilen bile bolcak bana bak verip bilecek dine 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 sen dünyada sen yekece ben bilen bile bolcak beni bakledip bilecek dine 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 sen. Elmadama bolsa yanımda söyün aylanıp durganımda yaşı günler yok sen yanımda seni görüp geçtim ömrümden ödümü yitirdim sevginden o da dilin halas et kaygıdan dünyada sen yekeceksin ben bilen bile olacak bana bak verip bilecek dine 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 sen dünyada sen yekeceksin ben bilen bile olacak beni bahsedip bilecek dine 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 sen ayrılmarım senden sensiz dünyam karanlık nem için anmayan bilsen ben sen özünkü ne çabuk gelmedin sen var bilsen bağır benimki dine sen dine sen dine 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 sen dine sen dine sen dine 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 sen
dinge sen dinge sen dinge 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 sen dinge sen dinge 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 sen dinge sen Mehruan ileşler, hormatly tamaşaçylar, wagtlar sağlaşyny atletleşigimizi Begmurad Annamradov bilen dowam edýäs. Biz Begmurady ýanky ýerine ýetip beren ajaýyp aýdym üçin hoşallygymyzy bildirýäs. Getleşigimizi söhbetdeşlik arkaly dowam etmekçi. Siziň sunumata gelmekligiňize sebäp bolan insanlar hakynda näme aýdyp bilersiň? Begmurad şu soragyňa şeýlerek jogap bilen başlasym ele men kiçiräkem çağlyk döwrümde aýdym sağa hiňlenmäge gowurýadym. Ýadyňa düşýän şu wagtlar. Ýadyma düşýän pursatlaram bar, düşmeýän pursatlaram bar. Onuň daşaryklarda çyksam ýa öýe giremde şu aýdymy başarsam, başarmasam şoňa hiňlenibirek şeýit berýän wagtlam bilýän ýadyma düşýän. Onuň kakam şu aýdym sağa höwes edýän bolsa şu aýdym sağa uğruna okuýy, össün, hasam kämilleşsin diýip okuyan mektebimde aýdym sağa gurnogy bardy, aýratyn. Şo gurnoga saldy. Şeýdibem ýoşuk bilen aýdym sağa girişi berdik. Ilk wagtlar aýdym aýtmaklyk kynrak. Kyn. Elbetde işdada ilki düşünen ok uğrun bilen ak, ýolun bilen ak. Elbetde kyn. Onuň kakamyň agalary, jiglerem aýdym sağdan gatty daşda dälle. Ana agasy Halipa Türkşoradow. Onuň jigleri we bir näçe olaram aýdym sağa bilen meşgullanýan soň menem aralaryna köp wagtym geçirýärdim. Toy dawaralarına gitse, toy uzak ýerde bolmasa menem ýanlar bilen menem alyp gidäýin diýip ödelenýärdim diýem. Şeý diýip ýanlar bilen gidýärdim. Kakam Lukman. Ýöne Lukmanlygyny seretmezden sunudyň aşygy, boşrak wagtlary goşgy ýazmagy gowurýar. Menem aýdymlarymyň köpsiniň goşgusyny ýazyp berýär. Ona gerek yerine maslahatlaşýas. Nähilek sağa, nähilek söz owadan gelişýär. Ya nähilek sözü, nähilek sağa owadan gelişýär. Sebäbi saz bilen sözüň ikisiniň gelişmegi ören zerurmy kadýan mene şu Aýdymyň gowulmakly üçin. Hawa, aýdymyň has ýürege ýakyn çykmak üçin söz bilen sazyň bile utgoşmagy ören zerurmy kadyp düşünýän. Begmurad esasy bu ýsonç bilen aýdasym gelýän zat Mehruan arkadamyz ine Halipa şähertlik ýoluny dikeldip berdi. Hasam rowaşlanyrdy. Sebäbi Halipa hakyky şäherdiňe duşmak üçin ýa-da şäherdiň hakyky halipasyna duşmak üçin şulara duşar ýaly mümkinçilik gerek. Şol mümkinçilikler Mehruan arkadamyz bize döredip berdi. Diňe bir şäher merkezlerimizde, paýtagtymyzda eýsem owalarymyzda da vilayetlerimizin owalaryny medeniýet öýleri guruldy, täze döwre bap. Şol medeniýet öýlerini, medeniýet ojaklaryny döwre bap, insonky çykan tehnikalar bilen Mehruan arkadamyz üpçün edip berdi. O yerlerdäki ses ýazgy studiolary diýjekmi, mikrofonlar, ses ýazgy edileni goşmaça sese bezegi berilýän gurallar, insonky kompýuterlaşdyrylan gurallar bilen arkadamyzyny her bir medeniýet öýüne şular ýalak uly mümkinçilik döredip şo zatdan ählisini üpçün edip berdi. Bu zatlarym halipalarymyzyň şägirtleri bilen şägirtlerimizin halipalar bilen işlemegine uly ýeňillik döredýär. Hemem täze eserleriň dörümüne uly höwes döredýär, hyjy döredýär. Şolar ýalak täze döwre bap, saz gurallaryny saz düzmek ýa-da ses ýazgy edilýän studiýalarda ýazgy etmek ýa-da insonky çykan kompýuterlaşdyrylan tehnikalar bilen, mikrofonlar bilen ýazgy etmegiň özü uly bir lezzet. Bir aýdym ýazsaň, ikinji aýdymym ýazasyň gelýär. Şu pursatdan peýdalanyp bize şeýle uly mümkinçilikler döredip beren, Halipa şähertlik ýoluny dikeldip beren, bize sahnada çykyş etmäge, goşgy ýazmagy, döretmäge, aýdym aýtmagy,
yazan eserlerini köpçülüge ýetirmäge ähli uğurlarda bize görürlülük mektep bolup duran baş halipamyz Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Oý Mehriban prezidentimizin belent baş aman bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bol Beýmurat, arzuwlaryň hasyl bolsun. Geljekde de bizim dinleyijiler hökmüne sizden gowy eserlere garaşýas, gowy aýdymlara garaşýas özüm şekilli görnüşünde. Indi ýene bir soraw bilen ýüzlenmek isleýän soňra gepleşigimizi bir siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlar bilen dowam eder. Ýa-ni öýüňiz sözüňizde bellädiňiz bir ýaşlykdan mektep ýyllaryňyzdan aýdym saada girişdiňiz. Şu aýdym saat äleminde Mehriban arkadamyzyň saýatyny sunwatda ýeten üstünlikleriniz hakynda näme aýdyp bilerdiňiz? Beýmurat, şu soraw bermedik bolsaň men özüm aýtjakdym. Sebäbi hormatly arkadamyzyň saýatyna her bir medeniýet sunwat işgäri uly üstünlüge ýetýär. Sebäbi Mehriban arkadamyz biziň edýän işimize uly baha berýär. Özüniň şahsy paýlaryny ýapýar. Şular ýalak bagtly pursatlar bize de nisip etdi. Mehriban arkadamyzyň ıglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň bir näçe gezek ýeňjisi boldum. Beýmurat, bu ýsonç bilen aýdasym gelýär sunwatda iň uly derejeli ýeten üstünligim Mehriban arkadamyzyň ıglan eden ýylyň parlak ýyldyzy diýen hormatly ady eýe bolmak bagty maňa da nisip etdi. Bu ýeten üstünliklerimiz elbetde bizi bu ýsonçly bagtly bahtiyar döwürde, bahtiyar duýgularda ýaşadýar. Hormatly arkadamyz biziň medeniýet sunat ustadlarymyza, halipalarymyza, hormatly atlar dakýar, ýaş dekinlerimize şahsy paýlaryny ýapýar. Şular ýalak bahtly, bahtiyar döwürde, eşiretli zamanada bizi üstünlüge ýetirýän hormatly arkadamyz. Nesip bolsa Mehriban arkadamyzyň bize şeýle bildiren uly önemi üçin bize ýapýan şahsy paýlar üçin rahmetimiz gaýgyrman. Nesip bolsa täze aýdymlar döreders, täze eserler döreders. Hemde Mehriban arkadamyzy, türkmen halkymyzy täze eserler bilen, aýdymlar bilen begenler sip inanýarýan. Köp sag bol Beýmurat, arzuwlaryň hasyl bolsun, sunwatdaky üstünlikli ýollaryň dowamly bolsun. Geljekde de şeýle bir döwlet syýlagylaryň höwürüniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlap gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde bir kysany söýüp aýdym bilen dowam edäýil. Bir depkinli dinleyijilerin ýadyna galan ajaýyp aýdymlar bilen. Uly höweslen. Mehriban ýyleşýär hormatly tamaşaçylar, dinläň diýince alaň lezzet alaň söz üçin Beýmurat Anymradow aýdym aýdýar. Dostlar dinleňsiz arzamy Söýdüm mar enen näze gaýrany Söýüp geçtim men ömrümi Olur düşüp aramyza maňa bermediler Söýün gyýdym elimden aldylar Ýüregime ýara saldylar Men neýläýin aýdyn adamlar Bakym jany menden aldylar
yollardan nedip yüreli Kananan yürekler yaralı Birek birege nedip karalı Gün vapısın açıp ben sana orun verdim törümdün Oyulurşum yeterdim ana tez yürüdüm yolumdan Sevgili yarım menem unudurun vakit ver bırak bana Sevgili yarım senem unudursun vakit gerek bırak sana Hayt ellikin güneli yanan yollardan nedip yüreli Ananan yürekler yaralı Birek birege nedip karalı Hayt ellikin güneli yanan yollardan nedip yüreli Ananan yürekler yaralı Birek birege nedip karalı Bana böyle dert gerek mi? Seni süydüm bilerek mi? Eğer tünse sevgiyordu o da dine sen sebepli Sevgili yarım menem unudurun vakit ver bırak bana Sevgili yarım senem unudursun vakit gerek bırak sana Hayt ellikin güneli yanan yollardan nedip yüreli Ananan yürekler yaralı Birek birege nedip karalı Hayt ellikin güneli yanan yollardan nedip yüreli Ananan yürekler yaralı Birek birege nedip karalı Mehruan ileşer hormatly müşahiçler we allar sağlaşan atly ýetmişime dowam edýäs. Edil siz şu wagt Begmurat Anamradowyň ýerine ýetirmegini bir dinleýijileň aňyny, ýüregini galan bir ajaýyp söýüp aýdymlar. Bir sanany diňsallyk Begmurat ýerine ýetirip beren aýdym üçin hoşalygymyzy bildirýäs. Şeýle owadan lezzetli söýüp aýdymlaryňyzyň dörejiligiňizde höwüriniň köp bolmagyny tüýsüremeden ardy gepleşigimizi söhbetde şu arkaly dowam edeli. Aýdymça halkyň söýgüsini dinleýijileň söýgüsini gazanmaklyk üçin näme gerek diýip pikir edýän? Siziň pikiriňizçe. Begmurat ilki bilene şu halkyň aňyna galjak, şolaryň ýüregine barjak, şolaryň söýüp dinlejek aýdym gerekmi diýip pikir edýän. İkinji bilenem pesbärlik mükadiyen. Sebebi toy davaralara baranda ya köpçülük yerlere baranda ilki bilen özüň alyp barşyny, häsiýetini synlaýarlar. Halk şoňun seriýa diýende. Şoňun seriýa. Hawa. Özüň alyp barşyň bilen pesbärligiň bilen halka özüň söýdürseň, hemem halkyň ýüregine barjak gowy aýdymlaň bolsa, onu halkyň söýgüsinem, syýlygynam, hormatynam gazanyp bolar. Sebebi halipalardan galan dürdäne sözler var. Bizim halipalardan eşitýäs. Saha öz şägirtlerine şeýle diýer eken. İlki bilen bagşy bolma, ýagşy bol diýer eken. Dogry belledin. Edidar gadamyň Mehriban pederi Mälik Gulagamyň goşgusyny Edidar gadamyň ilhamyndan dören döwlet uşu romanyny da Mälik Gulagam goşgusyny
şeýle setirlere gabat gelmek bolýardy. Ýagşy adam müň miweli daragytdyr diýe. Şeň dogry berlediň hakykatdan hem bir köpçülik ýerlerine ilki biren bir aýdymyňdan, saadyndan, sunnatyňdan öňürti halyk dinleýijiler bir aýdymçyň ýa tadandan gylyk hyýatyna üns berýär. Indi ýene bir sowal, şu sowalym jogaplanyrdan soňra gepleşmedi. Siziň ýerine ýetirmeňizde aýdymlar bilen dowam edeli. Bagşyň bagşy bolmagyny sadandan näil ähmiýeti bar? Näil pikir edýän? Beýmurat sadandan ähmiýeti ören uly. Kä halatlarda toý dawralaryna ýa bir döwlet konsertlaryna, uly sahnalara aýdym aýtmaga çykanda ilk wada käwatlar bir kiçirek tolgunma ýa aljyrama şular ýalak zatlaram bolup geçe. Onuň şo pursatlarda sadanlaryň çalýan sadyny diň salyp şolaryň saz bilen bedäp sen aýtjak aýdymyny doldurup özleriniň ussatlykları bilen doldurup duranlaryny eşitýäňde şo ýerde özüň ýüregiň joşup şol aýdyma şeýle bat bilen höwes bilen girip gidenini duyman galýan. Ine şular ýaly halatlarda sadanlalarymyzyň ähmiýeti ören uly. Ýa bolmasa ine şu täze eser döredöňde, täze aýdym döredöňde sadanlar bilen maslahatlaşsaň aýdymyň garmoniýalaryny, akkordlaryny hasan baýlaşdyryp bolýar. Sebäbi sen özüň bir pikir edýän, onuň sadanlar bilen maslahatlaşýan ol şu ýerin şeýlere gedeli. Ya aýdymyň ine şu ýerjigini şular ýalak akkordlar diýse, şolam has aýdymyň baýlaşmagyna, aýdymyň eseriň owadan çykmagyna sadanlarymyzyň, ussat halipalarymyzyň ähmiýeti ören uly. Düşnükli. Indi ýene bir sowal beresim gelýär. Soňra saz dinler, aýdym dinler, şeýdip gepleşmedi. Bir ajaýyp aýdymlar bilen dowam ederiz. Biz bilýäs, siziň dörejiliňizde ýerine ýetirýän aýdymlaryňyň ählisiýen ýaly ene söýgü temasynyň estrada görnüşini bir aýdymlaryňyzy dinleýijilere ýetirýäňiz. Sonra şeýle geljekde bir halipalarymyzyň dörejiliginden, halipalarymyzyň bize miras alan aýdymlardan, Türkmen halk aýdymlarynyň ýerine ýetirmek isleňiz geljekde öňüňizde maksat edinýäňizmi? Bir halipalaryň bize miras goýan aýdymlarynyň şol aýdym bir täze görnüşde ýerine ýetirsem, dinleýijilere ýetirsem diýip maksat edinýäňmi isleňmä? Elbette Beýmurat, ine şu toprakda ýaşap aýdymçy, bagşy diýilen käri egine atan her bir insan biziň köňüden gelýän halipalarymyzyň aýdymlaryny, sazlaryny, halk aýdymlary täze döwürde wab edip işläp ýerine ýetirmek biziň her birimiziň borjumyz. Ine ýakynna halipa Gurban Gummanowyň duşurmazmy atly aýdymny dutar saz guralyny hemde halipa Atabaý Çargulyň ýaryndan oguryn diýen aýdymny estrada görnüşini türkmen owady teleýaýlymyna ýazg etdik. Nesip bolsa şekili geçirmegem maksat tutunýan dinleýijilerimize, tomoşaçylarymyza geljekde ýetirer. Düşnüklerine bizim dinleyijiler hökümünde bu halipalaryň dörejiliginden bu ajaýyp aýdymlara bir şekilde görnüşinde de Türkmen owady teleýaýlymyny garaşýar. Sende gepleşmedi. Halipalaryň dörejiliginden aýdymlar bilen dowam etmek üçin näme aýdym ýerine etip bermekçi? Häzir Beýmurat şu dutar saz guralyny, şu duşurmazmy diýen aýdym ýerine ýetirip berjek. Ýöne köne sözler sahypaňdan soň. Kerim Halyň bize ýollan sowallaryna ilgi jogap beresiň gelýär. Bu aýdymym şo sahypa bilen hasam alşýar diýende düşnükli. Beýmurat ýa özüň sadanlar hakynda bir sowal berdiň. Gel häzir bolsa Türkmenistanyň atgazanan artisti Atamurat Nuruýewiň diňe dip gurallaryny bir saz ýerine ýetirip bermegin haýyş edäýeli. Ondan soň söýgü aýdymlar bilen dowam ederiz. Onda saz dinleýäs, aýdym dinleýäs, soňam gepleşmedi köne sözler atly sahypamyzda Beýmurat Annamuradow bilen dowam edýäs. Dinleýän, diýinjalyň, lezzet alyň.
de girmersin sen Gülü solun kömlüme Hiç aranabilmersin sen Yine de yalan sözün yatlar Akla sığmayar barısın Benim üçün, senin üçün Yok dünyanın manısı İnni yürek söyüp biler mi? Allah sen mi ya da ben mi? Arzudan dolu yürü Mekri nuru sönlü Sen bile bolon günlerim mi? Dökmen şoğa hiçbir ömrü Ken oylanım akbalanmay Ya da yollar ayrı Zar bolup mehrine seni atlap duruyam Alaşsın söygüde dine özüm yan yarım Geceler okuyor sensiz küldey kuyam Bulatların eklesi inni peydasız bilyam İnni yürek söyüp biler mi? Allah sen mi ya da men mi? Arzudan dolu yürüm Mekri nur sönlü Sen bile bolon günlerim mi? Dökmen şoğa hiçbir ömrü Ken oylanım akbalanmay Ya da yollar ayrı Yadımda Yollarına men qarap qalyan Yakı giden odumda Bu zeyin erek sönyen Demalarım ağamay vermeyen Yüreğimin sen hovasın alyan Benim üçün, onun üçün Dünya manasız bolyan Elini yürek söyüp biler mi? Allah sen mi ya da men mi? Arzudan dolu yürüm Mekri nur sönlü Sen bile bolon günlerim mi? Dökmen şoğa hiçbir ömrü Ken oylanım akbalanmay Ya da yollar ayrı Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, owallar sağlaşan atlyplaşymyzda Begmurat Anamradov bilen Köne sözler adly sahypamyzy dowam edýäs. Ýa-ni Begmurat Köne sözler adly sahypada maňa owal ýokmy diýdiň? Sowal bar. Näýerdi? Gahrman arkadamyzyň şaha adam bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi zehirli dostumyz, şahyr dostumyz Kerim Haliýew bir näçe sowallary bize ýollapdyr. Elbetde sowallary mine magtumulat amyzyň Nussowy şahyrlarymyzyň sözlerine gabat gelýän käbir gadymy türkmen sözlerimiz elbetde bu sözlere biz ýerine ýetirýän türkmen halk aýdymlarymyzda, milli aýdymlarymyzda gabat gelýär. Elbetde bu aýdymlaryň manasyny düşünmekligem her bir türkmeniň borjy. Indi ädir biz size sowal hödürler, sowalyň 4-dan jogaby bilen ana şol hödürlenjek 4 jogabyň içinde de bir jogap dogry. Bilmeseň işaret ederin, kömek ederin. Umuman bugün bir näçe gadymy türkmen sözleriniň manasyny şu pursatda bize tomaşa edip oturan tele tomaşaçylarymyz bilen bilelikde şoň düşünür. Başlaýmy? Başlaýly.
Ilkinji sowalymyz Magtumul atamyzyň goşgularynyň, ýagny daşlar bilen goşgutynyň şol goşguda şeýle setirler bar. Beýmurat, gümra bolup ýol ýitirdim, oturdum biýoşlar bilen ýa. Magtumul atamyz. Şu setirde de biýoş sözüne gabat gelmek bolýar. Biýoş sözi näme manyny anlady, ýani ekrana berdi, jogaplar ýalty, ýat biýgäni, ýüzsüz, awraýsyz, dana. Şu setir täzeden aýdyp berdim. Gümra bolup ýol ýitirdim, oturdum biýoşlar bilen ýa. Onu danalar bilen bolýar. Danalar bilen gümra bolsaň, bir ýerde otursaň, Ýok, ol ýol ýitirdim. danalar bilen oturup ýol ýitirdim diýen gümra bolup ýol Ýaltalar bilen hem diýen, awraýsyzlar bilen hem biýgäni bilen hem diýen, ýöne şu ýerde biýoş sözi gadymy türkmen sözi de biýoş sözi häzir şu sözleň haýsynyň asyl manysyny berýär. Şu jogaplar. Ýara ýüzsüz, awraýsyz. Ýa-da ýalta bolýar. Awraýsyz adamlaryň gowsy bar. Ýaltalan gowsy bar. Ha? Yo, her Ýaltalan içinde gowsy bar. bardyr. Awraýsyz adamlar Awraýsyz, gow bolsa awraýsyz bolmaz da. onu aýdy jogap saýlar. Awraýsyz. Berekella jogap dogry, ýene biýoş dedi, o ýüzsüz, awraýsyz diýen manyny aňlady, ýani goşguda aýdýar. Gümra bolup ýol ýitirdim, ýolumy ýitirdim diýe bir işe meşgul bolup başyma bir biýoşlar, oturdum biýoşlar bilen diýe. Biýoş dedim, awraýsyz, ýüzsüz adamlara aýdylýar. Inniki sowalmyza geçýäs, inniki sowalmyz gile sözi näme manyny aňlady? Jogaplar: hile, gahar gadap, öýke kine, guman. Molla nepesiň şu ajaýyp setirlerini gile sözüne gabat gelmek bolýar. Ey göz, bana gile etme. Janana gidenden soň. Bak ýagşy nazar berle, gülgün ýüzüni görseň diýe. Näzere goşguda aýdýar. Ey göz, bana gile etme. Beýmurat, men pikirimçe gahar gadapmy diýen Adam öýke kinesini gözi bilen düşündirip bilen ok. dogry, ýöne öýke kine has jogaba ýakyn gelýärmi? Men şuna söyle. Sen şu gahar gadap aýdýar. Ey göz, bana gile etme. Janana gidenden soň. Ha, ey göz maňa gahar etme diýen bolýar-da. Ýöne ey göz maňa öýke kine etme diýen bolýar. Mene öýke kine saýlaýan. Şon saýlaýlymy? Men Jogap, şonu saýlaýyn, sen aýdyn saýlaýan. nenem sen saýlaýan jogap dogry beýmurat ine ödürlän sowallarymyzyň ikinjisine de dogry jogap bermekle başardyň. Inniki sowalmyza geçeli. Inniki sowalym haray sözi näme manyny aňladýar? Bu sowalyň jogabyna ýeňillik bilen bilerim kaň diýen. Haray jogaplar bilen tanşady. Kömek, ýardam, wada, sowap, habar. Magrupinyň şatlyk goşgusyny şeýle tetirlere gabat gelmek bolýar. Magrupi diýir, sen eýlegil haraýy, wadaly wepaly ýarym amanmy diýir. Men pikirimçe habar. Sen eýlegil habary wadaly wepaly ýarym amanmy. Maňa habar berdi ýa-da, ha. Bilemem. Ýöne jogapda Ýöne başga kömek ýardamym gabat gelýär. adam bir-birinin hara isleýär. Magtumul atamyzyň goşgularyna da hara isler diýen söz Gabat gelýär, gelýär. gabat gelýär. Ýöne edil şo ýerden many alsaň, kömek ýardam sözi has ýakyn gelýär. Şu Häzir kuwatda da bir türkmençilikde ulanylýan sözleň ýerde haray. Hara isläp geldim. hara isläp geldim. Şu kömek ýardam isläp geldim. Şo jogapda durýar. Habar ama golaýlaýan ekene. Aýna şon saýlaý. Ýok. Kömek ýardam. Jogap dogry. Haray sözi kömek ýardam diýen manyny aňladýar. Indiki sowalmyza geçeli. Musafir sözi aňsadyndan ýollapdyr Kerim hali. Musafir sözi näme manyny aňladýar? Jogaplar dertli, sergezdan, başga ýurtdan gelen, hassa, ejir. Başga ýurtdan gelen. Musafir. Musafir sözi beýmurat haýsy goşguda gabat gelýär? Näme keminanyň janyň baryna goşgutyny şu tetirlere gabat gelmek bolýar. Hani meniň janym ýollaşym musafir men söýün hanyň baryna diýer. Şol sergezdan,
men başga ýurtdan diýen manyny gözläp gelen ýollaşmy. hawa şeýle manyny berýär-de şol. Şoň üçin Sergezdan başga Ýurtdan ýurtdan gelenýän jogap jogap saýlaýarmy? Hawa. Jogabyň näme dogry? Däl. Jogap dogry. Dogry. Berekella. Näme dogry? Ýa, jogap dogry. Indi ahyrky sowalymyza geçeli. Giriftar sözü näme manyny anladýar? Zeliliýiniň eýledi husnuny xaridar meni goşgutyny şeýle setirler bar. Dat teriyat dilber diýdim, hiç ötmedi haraýa, etdi ýaman berde giriftar meni. Giriftar sözü benwan etmek, baglanmak, oklamak, dost, düşman. Men pikirimçe edil şu setirlerde bağlamak. Etdi ýaman berde giriftar meni. Baglap goýdy, Bağlap koydu. benwan etdi. Haýsy jogap aýlaýan? Etdi yaman derde griftar meni. Dost düşman ama. Bir gereçik ýalňyş göreýin näme aýdýan jogada? Sen kömek et. Kömek eden, bolýa men tarapdaky jogaplar aýraly, dost bilen düşman. Men tarapdaky jogap bilen birim dogry. Onu şu benwan etmek, bağlamak bolýar. Onu saýlaýarsan? Şon saýlaýan. Ine mehruwani ýeler, hormatly tamaşaçylar, Beýmurat Anamuradow Kerim Halifowyň bize ýollan sowalynyň 4-süni dogry jogap bermekle başardy. Ne 5-nji ýalňyş man dogry jogap berdi diýesim gelýär. Berekella Beýmurat ine Kerim Halifowyň bize ýollan sowallarynyň ählisine dogry jogap bermekle başardym. Ýaly sahypa gyzyklykenmi? Gyzykly. Dogrusu käwir soraglarda, käwir jogaplar meňneşirek gelýär bolyn pikirlendirýär. Şu jogap dogrumy kaya, bu jogap dogrumy kaya? Ýöne bilmek gyzykly. Ýöne bilmek gyzykly. Bugun biz bir näçe adymy türkmen sözleriniň manysyny tomaşaçylarymyz bilen bilelikde düşündik. Indi äli dutar faduralyny Halifa Gurban Ummanowyň görüjülüginden duşurmazmy diýen aýdymy ýerine ýetip Hawa berjek. beňra täze başardygymdan şu dutar faduralyny hemem sadanlalan kömegi bilen başardygymdan duşurmazmy diýen aýdymy ýerine ýetip berýän. Ananna bizem ol aýdymy siziň ýerine ýetirmeňizde gepleşimizi dinlemek isleýär. Mehruwani ýeler dinläň, diýinjalyň, lezzet al. Baharda düşdün maňy, sen men geçtin terbegülüm. Terwa surdum sen daşında, özüm aşık şol bilbile. Terwa surdum sen daşında, özüm aşık şol bilbile. Arman elim bana deldey yürüdü özgü yere. Aramada yollar düştü, alıp gitti uzaklara. Aramada yollar düştü, alıp gitti uzaklara. Önsüp baryan yürük eller, sana aradan koşurmazmar. Koşurmazmar. Bizi ayraz halan yollar, inni aydıp duşurmazmy. Bizi ayraz halan yollar,
inni qaydıp duşurmalmy. Gittin yöne kulağımday sen mıdayım sözün galli. Nevli gözül gülürüm tağ gülüp duran gülüm galli. Nevli gözül gülürüm tağ gülüp duran gülüm galli. Undulama yaşayarsın hayallarda, arzularda. Nire baksan seni göryen gül keşfimdur ehli yerde. Nire baksan seni göryen gül keşfimdur ehli yerde. Öwsüp baryan yürük eller sana arzum boşurmazma. Boşurmazma. Bizi ayraz halan yollar inni qaydıp duşurmalmy. Bizi ayraz halan yollar inni qaydıp duşurmalmy. Inni qaydıp duşurmalmy. Inni qaydıp duşurmalmy. Mehriban iýleşler, hormatly müşahireler we wagtlar saadaşyň atletleşime dowam edýäs. Näme gepleşimizden bugün sanyny biziň parlak ýyldymyz, meşhur aýdymşyýymyz Emrad Anamradow we sadanarlar topary bilen biziň gepleşimizde gatnaşdy. Bir näçe owadan söýüp aýdymlaryny başardygynyň halifalaryň dörejiliginiň biziň milli saat senedimiz bolan dutar saat uralyny da halifalaryň dörejiliginiň bir aýdym ýerine ýetirip berdi. Gydykly söhbet etdik. Halifa Türkmenistanyň at gyzynyň artisti Atamrat Nuriýewiň ýerine ýetirmegine bir ajaýyp sady diňsallyk mumman gepleşimiz bugün gydykly bolup ýerine düşüp diňleýijileň bir göwünne ýarandyr diýen umydymyz bar. Biz ýene bir ýoly sadanylarymyza şeýle de Emrad Anamradow dörejilik toprumynyň adyndan diňleýijileň adyndan sag bolsun aýdýas. Geljekde de gowy owadan eserlere, aýdymlara, saatlara garaşýas. Köp sag bolun. Emrad şu gepleşige hormat bilen çağıranymyz üçin sag bolsun aýdýas. Şu pursatdan peýdalanyp bize ýazmagy, döretmäge, döreden aýdymlaryny, saatlaryny, eseriňi dünýäň ýüzüne ýaýmagy, halk köpçüligine ýetirmäge bize uly mümkinçilikler döredip berýän mehriban arkadagymyza köp sag bolsun aýdýan. Şu biz näme üstünlüge ýeten bolsak, elbetde arkasynda mehriban arkadagymyzyň taýsyz tagallasy dur. Mehriban arkadağımız bizim medeniyetimizin, sunudumuzun hak howannary, bizim baş halipamız mehriban arkadağımızda bize döredip berýän şeýle uly mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýan. Goý mehriban prezidentimizin jany sag bolsun, belent baş aman bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli beýik tutumly işleri mudama rowat bolsun. Köp sag bol, Emrad arzuwlaryň hasyl bolsun. Öňde goýan işlerinde de uly üstünlikler arzuwlaýas. Bir näçe owadan aýdymlara da sizden garaşýas. Özüň bilýän gepleşimiziň ahyry Gahrman arkadamyzyň beýik işleriniň wasbyny ýetirýän, diýarymyzyň asuwdalygyny, halkymyzyň bagtyýarlygyny, ýylymyzyň agdy birligini wasp edýän joşun aýdym bilen jemlenilýär. Elbetde buňky gepleşimizde de siziň bir dörejiliginizi şeýle bir biziň özümiziň gowy görýän ajaýyp aýdymlarymyzyň biri
Ýaşa mehriban arkada diýip bir ajaýyp aýdymyz bar. Mümkin bolsa şol aýdymyňyzy gepleşigimizde ýerine ýetirip berseňiz, şol aýdym bilen hem gepleşejem laýly. Ulu höwes bilen Beýmurat. Bizi bolsa mehriban ileşler siz bilen sagollaşýas, gepleşigimiziň ahyryna bize halipa bolup duran, usfat bolup duran, mehriban arkadamyzy bize ýaşamaga, işlemäge döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin köp sag bolsun aýdýas. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Alyp barýan beýik işler elmedama uly rowaşlyklara wetsensen, edid arkadamyzyň badalga beren Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmagyň watany bilen ajaýyp ilmizde de bagtyar türkmen halkymyza oýunlyň, toýlugynyň, bagtynyň ýar bolmagyny tüýsürekden arzulap Beýmurat Anamradowyň ýerine ýetirmegini ýaşa mehriban arkada diýen ajaýyp buýtonçly aýdym bilen biz gepleşigimiz jemleýär. Ýene de Elijah bir hepdeden Türkmen we tele ýaýlymyna hepden ýegişenme uny diýdarlaşança hoş wagtyňyz. Aydın olur yüreğin her coşunu, edilýän işlere sarpa var bolsa, halka nesibedir baktın daşgını, yurt başında dana arkada bolsa, sizin bilen yetdik parahatlığı, size olan ınam bizi yalkayar, yetirdiniz bakı bahtiyarlığı, kahrımansız, mehribansız arkada. Diyar bir karar eyledim, yaşa mehriban arkada, hile bahtiyar eyledim, size şirin can arkada. Diyar bir karar eyledim, yaşa mehriban arkada, hile bahtiyar eyledim, size şirin can arkada. Sizin muvadı bilbilin, udurut gücünden silin, ceviz aldı bir derilin, taşında bir bar arkada. Sizin muvadı bilbilin, udurut gücünden silin, ceviz aldı bir derilin, taşında bir bar arkada. Şu yaşadan dövrünmüşüm, güldaşadan ömrünmüşüm, reyhana kömlünmüşüm, sağ ol kahraman arkada. Şu yaşadan dövrünmüşüm, güldaşadan ömrünmüşüm, reyhana kömlünmüşüm, sağ ol kahraman arkada. Günlerim gülüntirmiş bir, ulu dünyaya girmiş bir, kaderin kımmet bilmiş bir, dövrü şöhret şan arkada. Günlerim gülüntirmiş bir, ulu dünyaya girmiş bir, kaderin kımmet bilmiş bir, dövrü şöhret şan arkada. Sizin muvadı bilbilin, kudurut gücünden silin, ceviz aldı bir derilin, taşında bir bar arkada. Sizin muvadı bilbilin, kudurut gücünden silin, ceviz aldı bir derilin, taşında bir bar arkada. Şu yaşadan dövrünmüşüm, güldaşadan ömrünmüşüm, reyhana kömlünmüşüm, sağ ol kahraman arkada. Şu yaşadan dövrünmüşüm, güldaşadan ömrünmüşüm,